Gurok gelen ýyl bilen goşulşan maliýe kynçylyklary türkmen mallaryny barha agyr ýagdaýa salýar. Çöllü mal bakýan adamlar şu wagda çenli mallaryny ýygnamadyk adamlaryň mallaryny işiklerine getirip eýelerini elin taşyrmaga başlat diýip azatlygyň mardak habarçysy habar berýär. Çöllü mal bakýan çopanlar mal eýelerini bu ýyl meýdandaky otgytçylygyny bir aýmyndan habar berip mallaryny hayal etmän alyp gitmeklerini haýyş etdiler. Ýöne bu haýyşy hemme mal eýesi bitirip bilmedi. Sebäbi köp adamyň işigini meýdanyna bakdyran mallaryny saklap boljak yatak ýa ýeri ýokdy. Mallaryny çölden ýygnap ýetişmedik adamlaryň mallary şu günler uly ýük maşinalaryna getirilip eýeleriniň gapylaryna düşürilip başlandy. Ýoluň uzaklygyna görä her getirilen mal üçin mal eýesinden pul soralýar diýip habarça etdi. Onuň sözlerine görä her getirilen mal üçin eýelerinden ýol gatydak bolmasa 200 manat. Eger ýol uzak bolsa 400 manat tölemek talap edildi. Olar mallaryny ýygnan adamlar öz ýataklary bolmasa mallaryny başga ýerleriniň ýataklaryna ýerleşdiripdi. Häzir mallary getirilen adamlar bolsa esasan ne işigine ýatagy, ne de mal saklamagy ýagdaýy bar adamlar bolup çykdy. Olaryň köpüsi getirilen mallar üçin tölemeli puly hem töläp bilmedi. Inni kaýda berer diýip mallaryny alyp galdy. Saýatlaryň gurrun vermeklerine görä çölden getirilen mallary görüp adamlar haýran galdylar. Mallar duruşuny sünk bilen ham bolup galypdyr. Wagtyny eýelerine gowşurulmadyk bolsa udak galman öljek ekenip radio bilen söhbetde bolan ýaşaýjylar aýtdy. Olaryň sözlerine görä meýdanyny açlykdan ölen mallar hem köp bolupdyr. Diňe meýdanyny däl, eýesiniň işiginde hem mallar açlykdan ölüp başlady. Sebäbi hozalyklarda mala bermäge iýim ýok. Iýim almaga pul ýok diýip işini ýitiren çopan adamlaryň ne gurok gelen ýyly, ne de ykdysady kynçylyklara taýýarlykly bolanlygyny aýtdy. Mal eýeleri gataldyraýar. Çölden getirilen sygyrlara bermäge ne ot, ne de iýimleri bar. Käbiri aýagy üstüne zordan duran sygyrlar öldürip, her kim 5 kilogramdan nesye alsa-da o içinde yerlemek pikirine edýär. Emma kömege çağırılan gassaplar maly görüp bu maly sünk bilen ham mar diýmesen et ýok. Soýanmyz bilen kime satally ýerler we işikde os suwuna seredip biraz temretmegi maslahat berýärler. O tim kynçylygyny bilýän adamlaryň mallaryny ýarpy wakatyna da bolsa satmak finansy hem başa barmaýar. Sebäbi görmäge gelen adamlar bu sewdany peýdasyz hasaplaýar diýip habarça etdi. Şu aralykda o tim narhlary hem keskin ýokarlanmaga başlady. Edil häzir ot satýan ýok diýerlik. Eger ot satýan tapsaň bir teleşke ügelmedik samany 2200 manat soraýarlar. Bir goňşym arly. Ol ýene gözleýär, emma tapan ok diýip yerli ýaşaýjylaryň biri habarçy bilen söhbetdeşlikde etdi. Onun sözlerine görä, häzir kepegiň 1 kilogramy 7 manat, sarun, künjary 10 manat taharanýar. Adamlar iýme ederek eger tapsalar samana garyp bermek üçin iň pes sortly uny hem satyn alýarlar. Iň pes sortly unyň haltasy 300 manatdan satylýar. Ol iýimden biraz ardan düşýär diýip mal eýeleri gurrun berýär. Azatlygyň türkmen resmiýetleri bilen kyn ýagdaýda galan mallarlar we olaryň her agyr şertlerde döwletden alyp biljek kömegi barada geçirmekçi bolan söhbetdeşligi başa barmady. Azatlyk mundan öň oglak gözü mewsiminde bolan sowuk howanyň mallarlary, güllän miwele gaçlary, ekilen yer almalara getiren ziýany, gurok gelen ýyl başyny açlykdan goturatýan mallar. Bularyň üstüne döwletiň mally adamlara salýan bir kanun mal salgydy barada habar berdi. Emma häkimetler bu habarlary ne tasdikleýär, ne de ret edýär.